Himayetkar Aram Kafe. Benim işten geçme. Var işten geliyorum. Alo. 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 Kaka gelen ok mu? Hazır baryan netip bolsa. Ağıydım. Baryan hazır netip bolsa baryan. Kakam meni kutlamadın ha? Gıydım bağışlarың da. Azıcık başa oldum netip bolsa hazır barıp kutların doğlanğanım gıydım can. Çoyuna hat koydum gördün mü? Hat koydum. Paraşan gıydım. Hatın gördüm. Men sarıtlam getirin kaka. Bar netip bolsa gıydım elterin barmy? Mamam dağım geldi çattırak kaka. Bar gıydım hazır netip bolsa menen baran gıydım. Alo. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. O miyadaylaňyz ýaşymy da o iş ýapýaryn samanca. Oğulda, ödün olmy ýaşymy? Dos, bir azajyk kömegiň gerekdi. Gyjagaşymyň doglangyny dos. Ondan bir torçaga zat gerekdi bolan bir aýlygam 3-4 günden geçýär dos, bir gaýrat edäýdi. Magazynyň bir ýazyp berýär dos. Ay dos. Yok, bergilen ýapmagy bar o. Yok, bergilen orýakda o. Yok, bergilen oklaýdy, bolýanly. Bar dos, bolýa, bar. Benim seni de 2 minut qarasmaga geçmaga dedim gelip çıkar. Bolýa. Ne geldi maşina. Aram kafenin ne? Alo. Başka olmadı. O miyadaylaň. Benim. Hadir iten eline SMS ederim halgyny. Hawa. Şotak doglagynyň rahatlaryny hemmesini üçünedin. Men eline SMS ederim. Düşündüm. Telefon ýanyňda bolsun. Düşündüm ödelimle kaydamış. Böyle barış tamam. Bolýa. Benim nerede ýaşaýan sen? Men Güneşde ýaşaýanam. Ha, bilmeyin bolýarmy? Aýt koçatynny. Diyar koçam. Jaýyň, ay näçin jaý? 11-nji aýam. Sen näme soraýaň zatlary? Yok, keyfin alay. Ölüm erten seni oturar arkaynca. Yo amcan meni öýe eltmam, azajyk men aladalanma. Men şu aladalan bitireýin ondan soň baranam netip boldy. Men sen aladan bilýänini. Sen gyýjagasyň gyýlanyrmy? Buna moň doglaňyň eken. O. Sen özüň öýüňe bar, belki mama bertenler bir wagtlar. Belki bir garnaşlar, doganlar erter. Sen alad etmeni mola. Bir wagty bolar. Sen gyýjagasyň garaşdyrmady, bu öýüňe bar. Onuňa ma dogram. Sen azajygam bolsa men umid töretdim. Men baraýnam. Netip bolsa emme bir zady bolaram. Adam maşyny erhil ýagdaý düşýärdi. Netip bolsa gowgalaram. Taňra elkasyn sag bol. O gıydım şulam. Emmedim kakam uğrattı. Yine de var. Ece kakam tortu uğrattırır. Bakalım. Hadir yine de var. Aha böyle. Ne gıydım balaram? Aha böyle. Gel bana. Okula giden miydim? Dersliğe giden mi? Böyle bana. Öğretmenler giydim. Giydim. Çağrı işten gelen oldu mu? Hadir gel ya Ece. Böyle giydim. Mama kakam getirin datlarını gördün mü? Giydim mi giydim? Gıydım näme jogap bersem.
Heyzasmama garaşyp duray. Güç kuwwat ber. Oy Kakancan. Kakancan, uğradan datlan hemme datı geldi. Näme zatlar gyzym? Gördüm geldi kakam. Gelin sağman. Mun çöpüle nirden alım giden zat gel öye. Näme zatlaryny diýäňa? Aram diýlen bir kafeden giden zat gel öye. Sen özüň öýüňe bar, belki Assalamu alaykum. Aleykümselam. Kyn günümde dostumdan hayır olmady bolym. Gyza gadmyň nesibesine. Hudaýa şükür.